Maslahat. Goşgynyň awtory we goşgyny okan Oglubek Saparowa oýlap tapdy şahyr. İnsanlykdan çykma adam, ilmli bol, bolmanadan, jomartlykda bolgun hatam, bolgusyzy tutmany matam, garyp görseň, etme laqat, şonda ýürek tapar taqat, pesi görseň, eselmegin, baý ýanyny peselmegin, gorka berme ýüregiňi, halkdan duýgun gerekliňi, iýdeleňde bargyn ylgap, şatgyrrym bol, gögün çaglap, aşyk atsaň, alçy gopdur, sansyz gürrüň ýöne gepdir, tohum göger, ýere göre, haýry ýokdun, şekil gyra, ymmat bardyr, ýoly islam, bulut bolsa, döker asman, işiň, haýryn aňla öňden, saçak ýatsaň, tutgun giýinden. Garaz aýtsam, maslahat kän, aňsaljak bol, yeken, men hem mätäç maslahaty uýsam dana, yapman hata. Goşgynyň awtory we goşgyny okan Oglubek Saparowa oýlap tapdy şahyr.